Esselamu aleyküm, mehriban vatandaşlar, edildiler. Oturdunuz mu takaman? Menem oturuyorum netibeden. Elbette geçileniyorum təzə sanı adacık indi tügölümüne Quvonç Allah nazar topori kämeyleşe bir näçe dinleyicilerimizin hem haýyşlary tügölüme iygiderli ulrak proyektleri garaşýarlar. Bir de näme sizin ýazýan tesbiriniňe görä şo mihman çağırmaly bolýar. Bana geçileniyor gepleşigim açılanyna 2024-nji ýylyň 15-nji noýabryny ilkinji sanyny Türkmenistanyň halk artisti Ilmurat Bekbif bilen ýazypdym. Elbette 2 ýyl bolup barýar diýenler 1 ýyl 6 aý. 1 ýyl 6 aýyň 1 ýylyndan bäri haýyş eden mihmanyňyz bar. Maňa ençeme gedek ýazdyňyz, awa käbiriňiz, jaň edeniňiz, emma menem aýtdym dogrusy ýaly siziň çagyrýan mihmanyňyza men çakyrygym ýolladym. Bir boşaşan soň nisi bolguny ýazak dedim. Elbette geçilen ýoluň täze sany hatta gaýdamyzda 60-njy sany Maýa Gözel Orazowa. Aha bular ikilay. Maksat Allah'dırdı. Beydüm mol ya mı? Seydip böyle. En doğruyum da idi. Mehriban tomaşaçılar aslında bu gepleşigi yeke-yekeden aýratynlykda çagyrjak bolduk. Ýöne bir ikisini dörüjlükde aýyrstyryp bolanok. Sebäbi bir näçe kärdeşlerim bilen mihmanlarym bilen Maýa Gözel ýazdylar. Allah'dırdı. Men aýratynlykda çagyrjak bolamda ya Maýa Gözel siz bilen ýazamda Allah'dırdyň hökmän çagyrmaly. Bolýan aýdyşyga Allah'dırdyny geçmeli ýola çagyramda da Maýa Gözel'e haýyş etmeli bolýar. Näme gerek bir topon täzeden üýsüp tügülem her kimim näme toýaladalar ýetige dogry dämi? Haky. Şoň üçin mehribanlar geçmeli ýoluň hormatyny elbette Allah'dırdy bäşimi çagyrdym. Geçilen ýola siziň öz haýyş eden mihmanyňyzy Maýa Gözel Orazowa çagyrdym. Indi elbette hersine beriljek sorawlar aýrarak bolar. Käbir sorawlar, käbir dörejeliň üstüne bilerek açar. Mihmanlar hoş gördük. Awa tügöleme kiňiň bir gelmeňizi gaty meni Quvonç Allah nazar topary aýratynam dinleýijilerine gaty hoşal bolar diýip umyt edýän. Çakyrym ýolladym. Bir az maý beriň diýdiňiz, bir täzerek aýdymlar bilen bilerek barsak gowy diýdiňiz. Menem siziň tekliğimde ýok diýmedim. Sebäbi gepleşikde umumyň täzerek zatlar bilen çyksaňyz gowy. Gepleşigiň başyny Maýa Gözel ilkisi bilen başlaýar mümkin bolsa. İlki bilen bir özüňiz barada tanış etseňiz, awa bir ýurdumyzyň haýsy welaýatyna, haýsy etrabyna, nerede dogulluňy, şo barada gysgaç durup geçäň, gat ullukan eýlenmek gerek gel. Ondan soň Allah'dırda da şeýle soraw berer. Doğulan yerime aşalat Quvonç. Maşallah dedi biz elhamdülillah ejem kakam ayette 5 çağadı. 5 çağağam ikincisi. Birinci gyýyz ikinci kakam ogla garaşyp duranda da men bolup durun. Ha, sen biriniň yerine gelen ha? Şeyler bolýar öýdýän şu. Ýene şoň çinem kakam ogla garaşan soň erkek häsiýetli gyýdym diýema. Hakyky şu. Şondan azık Maýa Gözel dogmulrak. Mümkin. Aslında men Maýa Gözel birinji gerek sizi men göremde, ilkinji gerek ýanyňyzdan göremde. Maksat ýadyňa düşýärmi? Türkmenistan kino teatrynyn gapdanyny Simit dünýäsinde konserde barp. Ahmet Orazowy Ahmet Orazowy konserde etdi. Menem operator Maksat Abdiv şo taýda siziň bir kisan aýdymyňyz ýazyp etmäne bar diýdi. Ýani şeýle boldymy? Birinji gerek görüşüm. Konsert. Hawa. Sonra gördüm. Hoca der, yaman iýmin nime diýär. Bu gyýdy yaman agyr ekenle diýsem men aslında men öňrekden bar tanýan. Öňrekden bar. İlkinji gerek ruhet köşkde men görüpdim.
O wagt dutarçylar, toparlar var, çıkadylar, tarih döwrüsi. Konservatoriýan Konservatoriýan döwrü. Onda men soň bilim, ha, şogyz bolmaly. Men o wagt Ahal welaýatyny isledim. Bolama gatty gownamy, bir näçe ýyldan soň gabatlaşmak, olan bir täsirli. Inni Allah durda geçäýli. Geçer. Allah durdy bäşi. On Nime zalman gitti çavara. Gowmadylar. Boy. Näle onu? Başyk. Allah dur sana da söyle men siz tanıyan nerede doğulanyň ýöne onda da bir tomaşaçylar içkin bir maşgalaňyz barada nerede doğulanyň so barda gytgyç bellak geçer onuň dörüjüge geçerim. Men Akbuda Tranyň gäwirtay hanlyşygyny dünýäniň häzir ýa-ni o şäherde ýaşaýan. Maşgalada 3 saga biz iňulfi. Öýdüm maşgalaly 2 tane oglum bar, Hudaýa şükür. Sana oğlum var. Ha. Ulan ýamaý gara boldum. Ololya. Gäwatçyl täzelaki aýadagany getirdi ýa. Aýara ýene garaşsalar ha. Geçen ýyl täzeli gelmediň aýa. Garaşdylar. Geçen täzeli aýadagym biraz iş köpräk barmaly, köpräk boldy. Yetişmedi. Oda men eline karta berdim o. Inni ilkinci berjek sorum, maýwadan Allah'dır ikiňizi deýişli. Ezatyň sütüň Umuman o her kim sizi aýratýan. Gatnaşmaňyz meni gyzykdýadyr. Her bir Ha, nemen diýjek boldum. Ýadmyrat çörliň diýendäde öňrek bir goşgy diýip haýyş etdim. Ýadmyrat çörli awel. Maýa duýetdämi diýem, menem ýadmyrat hem menin ýekaýsam bolanokmy diýende. Wen aýny bir hili seni Allah durdysyz, Allah durdynam sensiz gözeňmi de getirmek bir hilrek diýär. Ine halkam şoň ýaly kabul edýänler de sebäbi goýun bile aýdymmy gollaýarlar. Onu halk gollap durkan näme? Arasynda ýadylyk sizden diýenler bar, ony ýöne o taýda näme 100 miňläp, 200 miňläp adam golly görýärler. Ondan 100 miň içinde bir 5 sanagyň olam fake accountlarla olam agalyk kılam da. Aran gollap dursa. Arasynda ýadylyk diýip ýazýarlar-da. Yo ýadylyk diýenden bar öldürmüşden ýadýar. Onu söylemeyin hiç var. Dörücülükte. Nimin öz pikirimi aýtsam bolýarmy size? Hawa. Men Allah durdyn Irak'tan mertanýa. Size ýöne siz şuat ýodadan ýola düşdüňiz. İkiňizem. Ýogsam Allah durdym näçe sany kliplerine metdik, näçe sany telefilm kinolarymda da gatnaşdy Allah durdy. Şo adam gowy ýetirýär ýöne sunwatda sen öz bir ornum tap bir yer bir sunwat arenasyny girmek kynna. Ne doğrulama men doğru dämi? Hawa, doğru, doğru. Maýwada çynyň menen çynyň bir öýüňizde bir şeýle bir sunwata bir aralykda pauza berdiňiz. Hawa. Ýöne täzeden gelip bir aýdym bilen gelmeňiz olan bir aňsat däl. Äherden aýdym meselen. Hakika hawa. Men näme diýesim gelýär? Sonra we häzir geçer. Bir gepleşimiň başynda iki bolup bir ýerine ýetirseňiz, maňa beren sanaňyzda Allah durdyň uradan SMS-ini täze eşitmedik aýdymlanma. Hawa. Ondan şaýda häzir şolar bir ýygyder iki aýdym ýerine ýetirip beräýin. Başysyny. Näýlik görýäňiz şonu? İlkinji ýerine ýetirip berjek aýdymyňyz mende şeýle ýazgyly bar. Tak. Kuwat ýaz Muhammed. Hawa, satyllyňmy? Haýyş edip ýazyldy bol. Näýil. Ya goşgy taýyn gördüňiz internet platformasynda? Ýok, Kuwatçan nimet bar ol. TikTok platformasynda gördük bu goşgyny okan. Biz de repetisiýada otyrdyk aslında sizden gepleşiňiz üçin. Onuň birdenem goşgyny maýda on TikTok görüp okap oturan gördük. Bizem eski jaňalyp şo goşgyny aýdym etsek bolýan diýdi. O öňe bir aýtdy diýdi ýöne halk köpçüligine kan bir diňmedi bilmet diýdi, aýda aýyn diýdi. Bizem aýtdykda ýa kupletden anlyk bir prepare ýetenek, ona bir bolup çykyp prepare'ni öýdümiz ýazdyk. Maýda. İki setrini men ýazdym, iki setrini maýda on ýazdy. Prepare. Ýakynlyňmy tur ýeriňden, ýaman öz pälinden tapar diýip men tapdym ýydynym, maýda on tapdy. Diňlemesen gep gyýaty Allah sygyň ýoluň açar. Galan kupletlerim Kuwatçan goýdy. Jan fawol Kuwatçan. Kuwat özüň habar barmy goşmasa söz bolsunlar. Onam şey goşdy. Ruhsat berdi, ama da özüne uğrattı. Bir program şunu ýalar, emet size bolýan bolsa gowy kap bereşär diýdi. Bunu öwrüň sordy. Ikilenji täze aýdymdan ol ýazmyrat çöli öwrüň haýyş edip ýazdyrdyk gowy. Aýdymyň ady depelemesi.
Depeleme. Depeleme. Doğrusunu İkinci- aytsan onu özüňiz haýyş etdiňiz ha. Depelemesen nipa ölmez haýyş. Neme haýyş eden aýdymy belli bir adrese haýyş Awa. etdiň. Men gönümel aýdaýyn awa. Düşündüm belli bir adrese. Gadyr bilmeliler üçin. Ha, gadyr ölmeliler üçin. Bada şol. Düşündüm. Bu aýdym ikisini men etdim dinläp göremok. Häzir ikisini ýygyderlikle ýerine ýetirseňiz, onuň soraw jogaba geçerim. Sen Awa. dinleteceğini bilýän ýöne aýtyp beräşin. Ha? Sen dinleteceğini bilýän aýtsan. Söyleme. Aa. Men öýüne nä tanış entek ýöne aýdymyň ady dä tanışrak borazyň täze aýdym diýdiňiz gyzyklarym. Indi näme? Sadırnar ýetdimmi, tuwelemi o sahtna geçdeler. Onuň aýdymdan soň arkyny otady oturup bersinler, dogry dämi? Sadırnar ýetler mümkin bolsa näme sahtna geçdeňiz meşhur aýdym çylanmaz. Maýa orada ve Allah durdu beýaşyň täze aýdymlaryny salyp berseňiz bizim nesibedenden dinlerdik. Onu näme? Sakna dedinki Satılın mı onu bakan kımmettir. Sada adımları kımmet satarlar. Zanlı yamanlardan daşıraktadır. Satıp bilmeseler tökme atarlar. Ağlanın mı onu yüreğim pektir. Ak yüreği kara yürek halımız. Kaçkın adam bolup adam değerlerden. Hakik adamlar adam aldamar. Yıkılan mı tur yerinden, yaman özlerinden tapar. Dinlemezin gep gıybeti, Allah'ın yolunu açar. Yıkılan mı tur yerinden, yaman özlerinden tapar. Dinlemezin gep gıybeti, Allah'ın yolunu açar. İzinli mi onu katıp etmerdin. Boş ağaçlar büyük tutur varlığın. Silah hürmeti bilmeyen bolsan, seni beyik tutmaz beyik bolmagan. Nefsimize kaydımını bilmedi. Dünya boş lezzeti ödüne çeker. Ehli zattan ilk adam bolmasa, adamlıktan çıkan vardattan çıkar. Yakalım tur yerinden, yaman öteninden topar. Dinlemesin gep kıymeti, Allah'ın yolunu açar. Yakalım tur yerinden, yaman öteninden topar. Dinlemesin gep kıymeti, Allah'ın yolunu açar. Yakalım tur yerinden, yaman öteninden topar. Dinlemesin gep kıymeti, Allah'ın yolunu açar. Yakalım tur yerinden, yaman öteninden topar. Dinlemesin gep kıymeti, Allah'ın yolunu açar.
düzü asla işleme. Dosyaların arkasından işleme. Sana çörek verin eli dişleme. Tuğdun hormatını depelemesin. Sana çörek verin eli dişleme. Dişleme. Tuğdun hormatını depelemesin. Adına avrayın gitmesin yetim. Mollani unutma arzuma yetim. Her kimin özlerdi özüne yetim. Yarasına dudu sepelemezsin. Her kimin özlerdi özüne yetim. Yarasına dudu sepelemezsin. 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 Yarasına dudu sepelemezsin. Depelemezsin. Depelemezsin. Tuğdun hormatını depelemezsin. Özünü yüzmeden akıllı sayma. Kara fikirlerini içinde cayla. Başarsın ilmini yaxşılık payla. Özün şöhratini şekelemesin. Başarsan ilmini yaxşılık payla. Gel payla. Özün şöhratini şekelemesin. Bekliydi dostluktan koymağın önde. Halal yaşayacak bol nefsini yende. Sesine bat verip naçar vırımda. Ödünden ecidi yekelemedin. Sesine bat verip naçar vırımda. Ödünden ecidi yekelemedin. Koyulan hormata korkudur eydi. Ananalan senin müne aydi. Yamanlığıydına geliyendir aydi. Birinin cevaba öykülemesin. Yamanlığıydına geliyendir aydi. Birinin cevaba öykülemesin. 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 Birinin cevaba öykülemesin. Şekelemesin. Şekelemesin. Özgün şöhratını şekelemesin. Ölümdün ecidi yekelemesin. Tuğdun hormatını
söz täsirligi adama täsir edýär ya. Bulan haýsyny ilki başlaly. Men pikirimçe ýanky ikisem gowaýdym. İkisem gowy. İkisem mara näýlekdi? İkisem durmuşda bolýan zatlar da men näşwat maýwedel her bir düşürýän kinomda asyl nuksasyny başga bir göçürmek esasynda düşüremok da men. Durmuşdan görýän zadymy güýçlendirýän şonu. Elbette näme ikol pikirlenersiňiz, maslahat edersiňiz, aýdym ýöne ýerine düşüpdir. Sağ olun, köp sağ olun. Sağ olsun. Ne tomaşçılarımın nesibedenden geçilen yolun, geçmeli yolun 60. sanına tomaş edersiniz mehribanlar. Inni mayvada size gelir. Ne mi ağrıttı pavda boldu? Durmuşa çıktım. Maşkala seyaptı hava. Ay ne mi? Ama maşkalağa da ünüstürmeli, maşkalağa da seyretmeli. Düşünün. Hava. Ne şeyler pavda verdiniz? Şol 18-nji ýylan 24-nji ýyla çeldi. 18-de de 18-de de Türkmenowada çykýardy men. 6-7 ýyl togry. Hawa. Gah. 6-7 ýyl. Ýöne edil pauza verdim diýem, ymykly men aýdymy taşlamadym. Aşdoslar diýen aýdym, Ýanky Beherden aýdym. Ahallaydım, Göktöp aýdym, olar bara Beherden aýdym çykanda dörem zat däle. Birden men näme üçin ken izigider aftersk aýdymlar berdim. Men halk köpçiligine çykmadym. Ýöne sınwada içinden aýryp bolan nokta. Men 92-de ýam dutar çalyp uradym. 2-nji klas wagtym. Ahir halk köpçiligine çykmasamam Arslan Amanov, o da men halipa diýenden şoňa men köp şo döwür ýazan aýdymlamyň sözleriniň eýeti şol. Öyle ýadyapdy. Ho, Arslan Amanyň ýanyna barýadym onuň degişip Ataway halipa düşüme giripdir. Derewçik bir aýdym ýazalyp Arslan Amana. Şeýdi onuň ýapyp işleýärdim. Çykaryp bolan o zady içinden. Yönümen näme üçin berýän bu sorawy? Siz Beherdenden öňem bir näçe aýdymlar, aftersk aýdymlaryňyzam halipanyň dürüjüni degişli ýa Türkmen halk aýdymlarym ýa after belli bolan aýdymlarym destanlardan aýdýardygy men bilýän. Hawa. Ýöne näme üçin halkyň içinde öz ornuny tap bilmedi? Näme sebäp kan o? Ýetirbilenlerine halka. Ol her kimiň nesibesi, haçan nirede näme boljak belli. Alalaşýaňyz gerek. Hawa. Ýene her bir aýdymyň öldü. Soňky döwre wapşe reklama kan sürli. Şu aýdym. Aslında reklama gerekmi? Hukman gerek. Ay men şu bara Beherden aýdymda. Kan reklam etdiler. Yok, reklama gerek gelip hasap etdim. Beherden aýdym reklama gerek gel. Edilmedim şoňa reklama. Beherden aýdym MP3 ýöredi. Hawa, suretim bilen. Ýöredi. Beherden aýdym näme aslında klip etdim, reklam etdim. Yok, hicim. İşledim edemzak. Daja şonu bara Ahmet Orazguliyev ağoy davaresini etti de birinci sani. Şonu men şu Beherden aýdymy aýtdym da aslında da şu Beherden aýdymy. Men birinci şonu gördüm. Hawa. Şu Beherden aýdymy men öýe getirip ýollaşma dinletdim mani sen neydi şulaýdymy çykar diýdi. Häzir şunu çykarmasaň gidýä bilaýdymam dedi. Mesele ýok. Hawa, onuň hani bolýa men gürleşeýin dedim, onuň Ahmet Orazolyew bilen maşallah gatnaşýar sebäp. Günü jaň etdim de nirede sen Ahmet isem öýde dedi. Ahmetiň ýanyna bardym, dinletdim, o da gowurdy. Dabaý onda şunu agoy dabarasının birinci sanyna goşaly maýa dedim ha. Menim erbet pikir däledim. Aslym bir kisany adam neme diýdi? Ýanky aýdymlarym şoňa degişirek diýsegem bolýar da, gönümel degişli diýsegem bolýar da. Sen maýa Beherden bolmaňy men sebäp diýdi beri.
Bilemok şol maňa yaman erbetdi. Ýöne maýa beherden bolmagyny aslında da maýa beherden adyny Ahmediň özü dakdy maňa. Ha. Men näme ma öz adym ma familiýam ma. Hawa. Olenşe bir kiç toýda maňa men sana şey diýeýin, näde şolat gowy gelişýär sana dedi. Şey dibem ejesiniň Peygamber ýaş toýuny diýen şu. Arçmanna. Arçman etti. Hawa. Men TikTok platformasyny gördüm. O toýa maňa da aýtdy, men baryp bilmedim. Hawa. Ana şonna başlatda maýa beherden ipst badymy. Şey dibem gitdi maýa beherden. Ýalňyşlygyň mikrofonu da diýip durýdy ýa. Hawa diýdi. Indi sizin şu temany saýlamaňyz näme esasy? Haýsy many. Beherden. Ha, imin şu goşgyny näçin saýladym men. Şu goşgyny saýlamagynyň esasy. Goşgyň eýesi after ýazmyraçyrlyk, onu bilýär. Yok, goşgyň eýesi aftery dogry ýazmyraçyrly söz ýok. Ýöne şu goşgyny saýlamagyma oňam hakykatda aýtmak ýeri şumat ýerim kadýana. TikTok görüp oturkam, Gunça Çalaýewa şu goşgyny okýan eken, gaty duýuly adwokatlar bir nemeli afarmlenya da edip ýütgeşik stena dokapdyr. Men şonna şu Gunçany dinlämde şu goşgy men ýütgeşik duýugy döretdi. Aýdymy daýsam hazım bir Hawa. Günüm Arslan'a jaňetdim amana, Arslan Amanowa bardymda dinletdim, o da gowerdi. Sazy Arslanmanky. Yok. Sazy kime yazdırsak kak diýdikde. Arslan Amandan soradym ben. Ay plany. Onun yaşrak bir kän bir entak aydym döretmedik bir ideýadan kellesi doladym, fantaziýasy güýçladym, bir ýokmy diýdim de eli ýitije. Bir kişan adam hödürledi. Menem nemede Parahat Kuliýevde durdum da. Parahat Musta. Hawa. Onuň şon çağırdyk şey dibem. Oňdan da parahat. Hawa. Onuň bir kişan sema tapdyk. Aýdyk gördük. Ýeň sonunda bir günne eber 7 saat oturanırsa şolaýdym üstünde. Döredi. Hawa. Sazy gaty ýerlikli bor, Arslan Aman bilen Parahat Kuliýewiň diýsem ýerlikli bor. Sebäbi uly goşandy bar Arslan Amanyň. Hawa, adatçanyň adatdyrdy bilenem işleşýän. Iň soňunda nokodyny adatdyrdy ýoýda. Inni şulaýdym men halk köpçüligine ýetirbilýän diýen derece iň soňunda adatdyrdy bilen şo taýda nokot goýdyk da şondan soň internet platformalarına berip uğradım. Beherden aýdym, siz özü ýitgäňi diýip bilersiňizmi? Hawa. Onu näme? Şu biz ýitgäňi bilen sakna çykmaňyzy haýş edýän. Bir ýerine ýetirip berseňiz, Janyňyz sag bolsun. Sadar näýikler sizden uly hormat bilen bir sakna çykmaňyzy haýş edýär. Ine mehribanlar, sizin bir näçäňiz haýş etdiňiz, Maýa Gözel Orazowa bilen gepleşik ýatsaňyz hökman suratda beherden şolaýdym hökman suratda sanaňyza goşawer diýdiňiz, haýş etdiňiz. Menim sizin özüňizden neter bolup ýok diýip durmadym. Ine size Maýa Gözel Orazowa beherden. Dol meherden, ediz mekan beherden, seni yatıragırlar, halifalar şagirler, soğan sarı bağışalan, yeni de kan yanşalan, nuru hal Mehmet öttü, saatları arşa yetti, hanı nur verdi, han kâre zayan verdi, seyidi şandurunda, ağişan başvurunda, çokon kırgıç vur ata, ak tepede kuvata, arç
düşman börme bağmazı Hayda tanamazı Ölümsün boynumda Onu borçar boynumda Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Ölümsün boynumda Onu borçar boynumda Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Karmola Ahmet Pir Dökmez herdar misli şiir Duvalada galabar Yaracıda senabar En şakadan avaran Dağlı oban amaran Zinli baba yıkıdır Övladır dirheder Ödün ile haladan Balşa dişandanadır Onumçuluk misli nur Ana durdu işan nur Karatayı bir keramat Hile günü delalet Halı işan il koydu Namadlıkta diz koydu Ölümsün boynumdan Onu borçar boynumdan Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Ölümsün boynumdan Onu borçar boynumdan Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Tepede arlılar Karaganla barlılar Döşün gerse sayvanlı Düşman taştan aylanlı Şıgırlarını eşitsin Gelli beşi deşittin Edesin gelse dile Emir Süleyman'a gel Ölümsün boynumdan Onu borçar boynumda Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Ölümsün boynumda Onu borçar boynumda Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Behirdenim behirden Göremsin sen mehirden Göremsin sen mehirden Katoy, mayvadal minnettar. Sular yali vizitke kartışgalcı aydımlan köp boldun. Sağ ol. Erme dama yüzün boldun. Sana tawadun. Inni Allah durdu bäsiv sidege çayri. Aslını geçmeli olup ne düşünüyorsun Allah durdu. Geçe var ki. Ne etmeli bu geçmeli yollarda. Bir zatlara etmeli. Gönüme yorap bolyan neler ha? Geçmeli Allah. Ken kıyınçılıklar ken. Dörötmen halipalan döröt gidenden qaytadan işlep geçip bolarmış o. Ay öl poçurtma okma koymadılar. Öl aydımdan mı koymam kalmam. Sertan kudur tuğulum Allah durdu aftırskı Allah durdu beşif aydım diyen aydımlar aydiyan. Aa. Allah durdu beşif bol aydiyan. Agraval sözlerine böldüm ya diye köpünç. Son kudur döktün şükürken yitkiler bolandan mı ne hemen. Özüm oturup yazıyan sözlerim. Şu vakitlerde internet platformasının esası öňe diýen aydymyň Eceme aytma. eceme aýtma. Ne üçin aýtma diýme? Eceme aytmasan gowda. Emme derdin aladaňy. Esas aýtmaladym aşol aslında. Ejen qaqa ıňynam dar adam bolyn ýöne. Aýdyp ýüregiňi agyrtma diýilen ýalmanydy. Bu aslında
Yıldız Osman bana aydymy. Ýöne sözlerini öwdümçe öwrüm geçirdim sözleri. Sözünü sötedi, Türkmençe öwrdüň mü? Täze. Yok. Ol 6-7 kuplet daha var, birce kuplet var. Totaýy ejeme aýtmaň ýeri Yıldız Osmany bar. Galan ýerine öwrüm ýazdyk. Men şolaýdym, goýuňda daşaryna bir näçe ýyl ýazypdym, gaty duýgulandym. Sebäbi çağa kaň bilýänmi? Tähel bir zatda ejeme bir aýtma bolýar, kakama bir aýtma bolýar. Şo çağalyk gyllar ekitdi meni. Ayarlaganymy diýerim-de, meňem ayarlaganymy ady hakykat maýa gözelle maýa. Menden bir 81-nji ýyl men ayarlaganymy gaýrat ejeme bir aýtma diýär, ejeme aýtmaý diýenler. Seýdip bara şu çağalyk gyllar ekitdi. Inni Allah durdy. Size de şeýle sorup, Semyodan bir näçe ýasyň otdy, gezip ýörsiňiz. Tuğulemine Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň tamamladyňyz. Dogry dämi? Ha. Onun öňem sunugat ojogyny aňraýaňyzda da agalaňyzam tuğulemy sunugatda gezip ýörler. Sizde de şolar ýaly. Ýa-ni maýa gözele berşim ýaly. Siziň aralykda size pawaza bermediňiz hiç ýeri. İşlediňiz. Kän aýdymlar, awtorsk aýdymlar hem işlediňiz. Ýöne näme üçindir halkyň üçin öz ornuny aýratyn tapmady. Reklama diýip jogap berjek bolýar. İşleşen adamlar yerlikli olamam ýöne bilemem özüme gerek material gerek aýdymlar özüme sesime giden aýdymlar saýlap bilmedik bolmagy. Dogry saýlap bilmedik bolmagy. Dogry saýlap bilmedik bolmagy mümkin. Ýöne işleşemde men dogry adamlar işleşdim. Dogry klipçiler bilen siz bilen işleşdim. Ýok, şo döwürde senariýaly klipler edildi-de. Edildi o. Bilýärmi? Ýöne reklama da gerek mi diýen. Men kän şo bir aýdymdan allymdanym bir ýerde goýberdik. Mesela kilenjige de gaýtalap üstüne kän bir goýulmaz. Ýöne diňlenjek zat bir ýerde diňlen ýa ol bilemok. Nämeden goşýan bilemok dogry. Öyle kän ýydy giderlem işlemedim bir işden ladım. Ýene 4-5 aýdan bir klip, 6-7 aýdan bir aýdym şolar ýaly. Kol kän ýydy giderlem ýaly işlemedim. Soňky sarara garadyň özüňe. Owa. Dogry etme. Men öz pikirimi aýtyp bilermişdi aýda. Hawa. Öňem işleýän sen. Edir bular ýaly işlemeseň hem ýöne öňem işleýän bolýar. Men pikir etsimçe bara bir hili tomaşaçylara ýa özüňden bellek geçdiňiz saýlayan aýdymlamy dogry saýlan däl bolaýmasam diýip. Onuň bilen hem araşýar. Ýöne men mollum maýdy oramrak bulmaz Türkmenistan halk artisti Karagijan ady bilen tanalýan. Goç brat diýär. Hemme işiň onuny gurup duran ok diýär. 10 tane adyň içinden biri ursa diýär. Idinnak 9 adyň süýrer diýär. Hawa. Ýöne diýär sunugatyň mysal üçin sen şu ýollar gidýän bolsaň esas ýoluň ütgetme diýär. Ýoluň ütgetme diýär. Ýöne diýär şol bir ýoluň büdürýän ýerler bardyr diýär. Şolar bir tekillik geçip gidäý diýär. Sebäbi men näme diýjek bolýan size men öz pikirimi aýtyp bilýän. Siz hasam dogry saldaşan kardeşine tapdyňyz. Danmam, men öz pikirimi, şahsy pikirim. Aşaňy tomaşaçylar siz başgarak pikirim ýazyp bilerdiňiz. Men öz pikirimde galýan. Näme üçin diýjek bolýan? Şu wagt dogry bar ýaňyz, maýa gözle de aýtdy. Ýene de aýdýan. Dogry bar ýaňyz sebäbi goýan atdan aşaňdan tesbirler okaýan men. Okaýan o aşagda bukylýan varianty bar. Hawa, bu gatrak öwüp bäsler bukýan nemesi bar aşaňda. Hawa. Birinji bilen şonu görýän. Birinji bilen görýändim tomaşaçylar siz barada 90 ýaş göterim. 90 ýaş göterim gowy pikirde siň täzeliklerinize garaşýarlar. Onu Allah durtsa. Ejeme aýtmaň ýerine ýetirip berseň, ýygynyň ýene soragy gelýär. Bale. Näýlik görýär? Bu. Ya ýygydelik sana aýdym aýtjakmy? Bale o da bale. İkinji aýdym näme aýdym ýerine ýetirip berjek? İkinji aýdym, bunçy aýdym ony 2003-nji ýyllar ýalňyşmasam öz agam we öz halifam, Gaýgasy Bäşiýewiň öz dörejiligine degişdi. Gaýgasy. Köp salam diýip, köne dostum. Aleykümselam bale. Şol kaýdym ýerine ýetip berýär. Onu ýygydelik aýdym ýerine ýetirä garşy bolmasam. Başda. Ähriwanlar elbetde gepleşigimdi. Allah durdy bäşin. Dowam edýär. Başdyna.
dünýeden galym arman, hadrym hem mardan ardan, harlygym ejime aýtma. Balım bakıptır gıya, belki Allah'ım salar saya, dertlerimi ejeme aýtma. Siz bana yaman dime, göz yaşlarıma yalan dime, günahımın günah götürme. Bu dünyadan galım arman, hadrım hem mardan ardan, halığım ejeme aýtma. Derdimi içime salıp, ödüm bilin kalıp, görüşeyün ejime aýtma. Ananım dost diyenlere, sırım açtım münyetine, kıynanmasın ejime aýtma. Yoluma tuzak kuryalar, yakynymyň deş düşmanlar, yıkılmarın ejime aýtma. Ağlamasın dertlerime, inansın men mertligime, ejildemin ejeme aýtma. Galım arman, kadrım hem mardan ardan, halimi ejime aýtma. Ağlamasın dertlerime, inansın men mertligime, ejildemin ejeme aýtma. Ejildemin ejeme aýtma. Ejeme aýtma. Men ol gıydın derdini, elmadamdın paylaştım. Söyyen ise olmana, benim sırlarım açtım. Özgü belin kalaştı, şeydip tatlı hoşlaştım. Doğru yolun ağlaştı, pek sevimdin daşlaştım. Düşünmedim idim, başka oğlana kaçtım. Arzu edip bahtını, onun bahtına koştum. Gönllerime idim, misli bir kumay koştum. Beni taşlar ol idin, bağıttırını uçtum. Yüreğimi yanlara, yalnız koyunsun bunca. Sevgi tahtın sen arar, menin boyunsun bunca.
Bir varanda yanına Koyuna kuvanırdım Şanım seyyediyim son Sevdiğimi ananırdım Kese bakan gözlerdin Kimmeden qabanırdım Yeke qalıp men bugün Huday jana yalvardım Edepli sözlen bulup Görünün bana sada Gıyseymi tiypek deyip Niceler berdin vada Kaygatının yüreğin Atarsın öşme doda İyi bollun iyi bedel Namart bir vefada Yüreğimi yanlara Yalnız koyunsun bunca Teyvi tahtın sinirap Benim koyunsun bunca Yüreğimi yanlara Yalnız koyunsun bunca Teyvi tahtın sinirap Benim koyunsun bunca Allah dur köp sağ tema da gowy sesine gowum oturupdur. Sanın sağ olsun. Inni maya wedel. Ne hemçi baranız bekerden tema varsa bir hir gurrun köpeli alayda onsun. Düýnüň bir zat goýsun men tesirlen okudum. Siz aftyryň öýüne barypsyňyz ýoksa. Hawa. Din şiirinki. Orada Beherdenin Merdowli. Onu yalnızrak diýen dinleýijilerimiz bar öýden içinde. Mende şeýle teklip bar, onu men sözüne geçireyim. Şoýanky hocam mene telefon numary bar. Aşyň at takylanyň. Hoca diýär ýetdigini. Häzir şu jaňa deli şeýlede din şiirin öz gol ýazmasy bilen bar eken mene göremok ýöne. Yok, kamera düşürseňiz menne bar, men ýürüýte öýüne baramda düşürüp aldım şonu. Size bardym şu. Hawa. Onu ştaýyny montaj edip maksat goýarsyň, ökman suratda. Men onu bir jaňa deýnani. Näçinji ýyllar ýazylar, nädir özümden soraýaly. Hawa. Aş Hoca selamun aleyküm. Waalaikum assalam, salamu alaikum. Alaikum qawmi adalan. Ýaşy sahirim gowmy adala jany sağmy. Allah şükür ya, wanda tawrun şafaqun. Hawa Hudaýa şükür. Allah dönen taňra etkedin. Men şu wagt gijerägem jaň etdik. Böyle edir ýataýan näsiňizler? Yok. Ben şu wagt gepleşip doktor. Maýa wedel orad we şeýlede Allahdyr bäşi. Ve sadanlary toparlar we ýigitlemez we Hawa. Inni men size bir şeýle soragymma. Beherdenin Merdowliýan aýdym. Şul gepleşigimiziň sanawyny Maýa wedelňem özüniň ýekelikde ýerine ýetirmegine getiripdir. Ente çykyş eden o kadar inni ýerine ýetirip bir haýyş etsek ýerine ýetirip berse. Şol aýdym dogry we dürüst bir aftyryň aýtmagyny haýyş edýän senden. Bulaydı minne gowsoro. Täärtisen köp kişädir bagşylarym dürli sözlerini ýetkeden we ýetkeşürä gedi aýdanlar amally. Bu goşgyň döreýsi 86-njy ýylda ýani Kakan. Awa şiir durdy istin şiir tahalluk bilen lakam bilen tanalan Kakanyň goşgusy. Şu goşguda özüne pata bermegini
her kim öz ýoluna akyr görülmesi var da ta almak esasında şu goşgyň ta berdik ýa-da öz hyýalyna. Agasyndan öz jigiňe ta berdiýen ýaranmadyr. Awa bilýän. Başga da şu sanatda o şahyrçylyk ýoluna wehim Gurwana bak geçe, umydy şahyra bak geçe. O esasanam üçin şükredine belli bolşýar aş hozany öz jigiňe ta berdik. Aytıp geçe. Ama doğru o dürüst sözlerini eli bilen yazılan gol yazmasından ana maya baksa o özüne berendirin desip bolsadır yerine yetirdiler bir kemse. Düşündüm. Solaydı mı? Aslında solaydım. İlkinci olup yerine yetiren halifeler kim bir aytıp bilecek mi? On men doğru kılan niva sanır bilmen menadır. Beherden tesinne badır onu kim kason birinci yerine yetiren. Kılan nişan ayağını saymasam şu. Men onu düşündüm. Men gerek cevabım aldım. Bu vakti ölümü hem aydımçılığımız öz yoluna salıp yerine yetiriyor. Her kim öz bir aydısı var, yerine yetirisi var. Yani eşidip yerine yetiriyen bir varsa son izlap gelip o anık eli bilen yazanını men şuna aytacak yetiriyen bir varsa olya da. Düşündüm. Onun azır köp yerde käbir bağsılar var, solun käbir bir deseden ilk köşme yirtilya da yar boldy diýen yerine yal boldy diýen onun eğer oğlu dip yadılan onun inninmer manisi biram bolsa şotaýda gol yazmada sedip goýada bilýän. Awa. Käbir yerine. Onun enes wat dürüst görünüşini edi. Cismaji harpına çenli o surata alıp maya halikana yerine yetirip bir kıyfasa dinlek sarıdı maňa. Düşündüm. Doğrusu benim dinlek görmek yönü tayarlık protodundan alıp koyuptur. Men näme üçin jaňa diýen aşakdan bir näçe ýazylan tesirler var. Elbette maýa o tesirler duýgularyna täsir etip biler. Onda da diýen başgala şoň üçin men bir dogry we dürüst bir awtoryny bilesim gelýär. Goýmy tomaşaçylarymdan bilsin, dinleýijilerimden bilsin. Bärde bir belli bir zadyň bir üstünde durup durkan eýlenmek maksat bilen däl, dogry anyklamak maksady bilen. Sebäbi biriň ýazyp giden döreden zadyny goýsal halkyň içinde awtoryny tanap ýerine ýetirseler, hazam bir gowy bolar. Dogry dämi? Ha, ýerine düşdi bolýar, gaty dogry iş edýäňiz zahany. Janyňda wursun. Köp kişi soğuşsa, o neresi ağaç kocan ödünün kudurdik parayanlaram ba. Düşündüm. Yeni bir soru bersem bolar mı? Ötünç sorayan. Din şiirliğin yadan wagtlar, kakanyň yadan wagtlarynyň bir seneler zatlar barmy? 86-njy ýylda yadan olşdy. O kitapda bolmaly ýeli aşağı. Ha, düşündüm. Ömrüň uzak gördün, gije sagat 12'den soň jaňa dip begenlerin üçin ötünç soraýar. Yani bular ýaly haýyrly işlerde elmide ama ondadyr. İşiňiz üstünlük etmeli lazım. Nehip bir geçilen ýolumyň 60-njy sanyny tomaşa edip bilersiňiz. Inşallah nehip bazy. Aprel aýynyň içinde goýmak üçin 3-4 günden gowur montažyny adyny deýip sagamagy tomaşa edip biler. Zaryňyza boldy. Öýe joňa wagt gördüm. Mehriban käbäňde salam aýdym men adymdan. Köp salam berdim. Böyle. Sağ olun, sağ olun. Size son suratlarım var değil mi? Hawa. Suratlar var, maksat avdif. Son suratlarını şu geplesin ustayına Hakiki din şiirin özü eli bilen ýadan gol ýazmasy barmy? Düşündüm. Katı gowy, nesip bolsa näme? Ýa-da awtoryň oglunyň sözünden soň söz üstüne söz goşmak hükmän näme? Hawa. Doğru değil mi? Häzir onu saknamada çıkıp yerine yetirip berseň, ikinji aýdym odan bar eken, yekelikde. Bulaýdym men bilýän. Bulaýdym geçilen ýol gepleşigimiň 58-nji sanyna Durnawat Aşyrova bilen gepleşdi, oturdum. Arsoň, sen özüňize de jaňa ýadyňyza düşýän bolsa, özüňiz bilen gurlaşypdyk. Onu ilki soň goşgutyny gepleşi gördüňizmi şo gepleşi? Yok, ente görmedim. Bar görseňiz, gowzatlar aýtdy. Ilkimin halifa kakazan ura berýär sözüni. Durnawat ýaşyr. Bulam aýtmandyr. Ondan soň taýda da Durnawat ýaşyrmaga jaňat halifa näme üçin aýtmadyň şonu idi?
Ay dedi, hin gabat gelmedi, bir hile kolmen son aytmadım dedi. Siz giyeceğin ağırlığınızdan dedi, Halife Zan dedi. Hem morttur dedi aldı. Hani maya bakardan dedi, maya olur, orada aydıp durun dedi. Hasan aydıptır dedi Halife de. Hava, bana uğraşsana son aydan dedi, bir dinlek göreyim dedi. Öyle bu Halife dinleptir mi, dinlemeyendir mi? Bulaydım ben halk köpçülüğün içine bu orunu taparım kanlayan. Muman internet platformalarına koyanızda da, ayrıca TikTok platformasına koyanızda da görücüleri koyu. Hawa. Benim özüm bir gördüm, hani bir ilgiderli kaydım yerine getirip verseniz, onun hazır bir içkindirak sorulara geçer. Böyle. Karşı olmasanız. Sözümün üstüne söz başladığını eleyemez, aytıp bileyemez. Yok. Aydın bilen devam ettireyle. Aydın o yerine Hawa. cevap veriyor ha. Hawa. Onun ne mehribanlar cevap yerine maya kadar orada yekelikte ilki Eherdenin merdovlu, ikinci Sözüm kalmadı. menem sözüm almadı. Din altına atlanan ey ümidi İsa'nın soğuk zırnan içinde bilmen nice yaşanın. Gönlüm taptara hadi o kap yağışı etkanın miras eylesin bana ok yarağım esvabım çığlığından içinde min garibe pata verim. Gönlüm taptara hadi o kap yağışı etkanın miras eylesin bana ok yarağım esvabım çığlığından içinde min garibe pata verim. Bağışlarım diline ey vekime kurbanı ay ödenli dilberim bülbül bolup sayrani. Çöpler akhorup ıskıyının veyrani yanşığıyla vatanı var ilerimiz heyrani gençağıyla aşına min garibe pata verir. Çöpler akhorup ıskıyının veyrani yanşığıyla vatanı var ilerimiz heyrani gençağıyla aşına min garibe pata verir. Gözünü yad edip aşık koca sorullu soğuk zaman içinde taşı güçlü korulu. Ayakları zincirli beher dedim eroğlu İdimde kalan yâri görkümlere yar ollu. Gele dermen döşümden ösüğüne pata verir. Ayakları zincirli beher dedim eroğlu İdimde kalan
başımda yatan film düşümdür men gariba pata veririm 22 yaşımda ak görünni saçımda ya yaradan Hudayım ne mayanlı başımda yatan film düşünün men gariba pata ver çığlıdından içine men gariba pata ver Bulaydımın näil döreýsüne müsa gepleşdi, aýdyp berdi. Hawa bir gelin öýde haýyş edip ýazypdyr dary. Muman. Galanna mehriban hemme zat aýtdyryp durmalylar. Geçilen ýoluň geçelik 58-nji sanyny gaýdyp geldiňiz, tomaşa edip bererdiňiz. Allah dur. Indi şeýle soraw. Siz şuwat tölümi gow arenada barýaňyz. Sizdek sorun Allah dur. Tölümi näme gelecekde kän zatda, kän bir gow eserlere halk sizden garaşsaňdan bilýän, garaş berenden bilýän. Inni siz öňüňizde goýan maksadyňyz aýratynam dörejliginde siz nämesin, näme döresem, haýsy kompozitorlar bilen işlesem, haýsy şahyrlar bilen işlesem diýen öňüňizde näme planyňyz bar? Ine meni gyzyklandyrýarlar. Şol günü az Şadiyan Aydınlardan daşraqda diýdim ýalňyşman azık şular ýaly ejem aýtmaň, Hakamjan Tursunov. Muman gynançlaýdymlar.
Dünýä aýdymlar açyk meni şu günler hat kän gyzyklandyrýar. Men onu bilýän näme üçin aýdýan? Şonu ýaly aýdymlar döredesim gelýär. Bilýän onu. Ve gelecekde mi daha mı gamlanıp görmene diýmen? Şadiýan boldy ahyrynda hemme işleşýände men Hudaýa şükür hemmeden bu materiallar berdi. Ataşan ma, sohbet rozi far, milsan, maktatsan hemmesi şahyýalar men Hudaýa şükür işleşip gördüm. Gelecekde de gogo afters gaýdymlar. Coverlerim näme? Ogurluk diýerlermi? Onu özümçe sözlerini özümçe ýazýan. Söyleme. No. Şahire kanýydym çok bolan okma. Yok kendi şairler. Özümçe ýazýan hakykatdan. Çok doğru var ha. Ulugybek diýip Aýdym sylamadyň öýler bir söz eden bolupdy. Gowa ýöne bir tarapdan. Nawa. özöklüğüne bir belli aýdymçylar Ulugybek. Addy şeýside günälerimiz diýip. Ona özümçe ýazyp perewod etdim. Nogurluk diýseler diýer, nogurluk diýerler, onu ýöne halk hukuka kabul etdi şonu. Aftırım özüne ruhsat dinleme. Aldım, TikTok'ta da koyundum, golladum. Häzirem täze aýdymlar çykardy, maňa ugrady ýa. Badal istedim. Men şunu aýt diýen ýaly edip la. Yo aftırım hem oňlasa. O gollap ýerine rap istedik geçse. Ýonum gaýtam gowy däme biriniň aýdymy öz ýurdundan daşyna gidip başga halkyň içinde de perewod edilip ýa bir dinlenip ýörse gaýtam gowy däme şu. Men üçin gowy? Men üçinem o. Ondan bir aýdym. Şu tema atam meter TikTok'ta ne maýa dogany uratdyk. Günälerimiz addy size diýen ýaly bir gelen özlük çaýdy ulama. Owa. Onam dinledim, özlük dille perewod etdim. Dänim nälerak gol günälerimiz addy size diýär. Sen bir fişkan bar agam. O baňa salam. O baňa salam. Çok ýaly. Beýwatymyz köprak edildi. Maýa dogan meşhur ýerhileými? Şu ýollaşyňmy, nämeňmi? Hudaýa şükür. Şol var söz eder. Diýmäkä bir pikirler bilen oklar. Maýa dogan öz maşgalat çağalar bar. Men öz maşgalam çağalam. Bul maňa jiýse ökmünde garaýan. Men maňa oýam ökmünde garaýan. Şu dogrum şeýtdimdam kapelastyp günälerime gaddy şeýside bolyp gitdi. Ýöneşen ýaly. Gıybat medýanyny nedir? Gıybat käwa gow eserem döretdi ha. Ha, o wany şey eser döretdi şo. Sanyň sag bolsun. Allah durdy. Addüşi. Addy doýdalan. Bir çykset. Ýene de size de iş gıybat medýanlar. Günälerime addy şeýside. Onda mehriban tomoşaçylar biz barada ala diýen aýratyn tomoşaçylara deýisdim kanýan. Addy şeýside. Gıybatımı edýänler, günälerimiz addy şeýside. Bifiledin bolma diýip kakam beripdile terbiýe bize. Gürlemeni bizim başar ýar, ýönüňün mene utun ýar. Gıybat etmäň geregine bir, ýagşylyk edýärse buýsun ýar. Jogap bersene durmuşuňa, meniň kimçiligimi gözläp, wagtyny ýetirme boşuna. Hiçiňde ýaman netim ýok, öz durmuşum öz günüm bilin. Senem meniň gıybatym etmän, bolaýyn öz günüň bilin. Durman gıybatymyz edýänler, günälerimiz addy şeýside. Bifiledin bolma diýip kakam beripdile terbiýe bize. Gürlemeni bizim başar ýar, ýönüňün mene utun ýar. Gıybat etmäň geregine bir, ýagşylyk edýärse buýsun ýar. Gıybat etmäň geregine bir, ýagşylyk
başçılık edýärse boýsun ýaz. Köp sağ ol. Allah durdy. Sağlyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Maýa ödül size değişdi. Sırwatda size aýratyn bir ne sağalyk gyllanňyzda dolansaňyz dolanyp bilersiňiz, belki dolanmadan bilersiňiz. Sırwatda sizi Sırwat arenasyna salan halipa. Salan halipa. Awa. Sunwat arenasyna mı ya? Вообще Sunwat'a gelmegime sebäp bolan kimmi? Aynı gelmeme diýip alaýar. Men düşündüm siz aňraktym jogap beresiňiz geldi. Hawa. Aýdyň arkay. Sunwat'a gelmegime sebäp bolan men öňüm aýdypdym şonda. Menin gep Türkmenistanyň halk bagşysy, Türkmenistanyň gahrymany Cemal Saparowa. Tuweleme. Näçinji ýyllar? Ýalňyşmasam 90-njy ýyl meňzetdim diýen aýdymny birinji gezek dinläpdim-de. Aslynda da şonu birinji elime dutar alyp ilki näme sazan başlanýarda lele diýdi, o diýdi, bu diýdi, onu uşak sazlar. Ýöne şo döwür Meretgül Şiriýewa diýip men şumat nirede bilemokçynym bilen ýan birden görýän edýän bolsa köp salamlar ýollaýan. Birinji aýdmany maňa öwreden Meretgül Şiriýewa. Birinji elime dutar alanymdan soň birinji maňa aýdym aýtmany öwreden bagşçylyk inçe tilsimlerini öwredip başlan. Şol 3-nji klassymy diýen men. Hawa 3-nji klassy Meretgül Şiriýewa. Soňam o da durmuşa çykdy-da 4-nji saçlyk mektepdi şo. Meretgül muallimden soňam şuma teatrda işleýär şo. Saparov Anna Muratmy? Anna Murat Saparov. Hawa Anna Murat Martymyň Saparov. teatrny işleýär. Hawa. Hawa. Onu manipüle etdimi? Hawa. Tuweleme. Ýöne ol saçlyk mektepde şun künýaly adamda da käbä menem jan atamy öwredenim maňa. O da öz ýoluna salyp öwretjek bolýar, bay aglanlaryň. Ýöne öwretdi şo. Öwretdi. Hawa. Şuat şonu öwredende gynanýarmy ýa begenýärmi? Ýok, begenýän. Gowy. O wagt ne kiçirekde onuň biz ahal ýoluna aýdyp berenseň birdenem şeylerekde o ýolum kıyınrak gördüm men şo ýoly. Boynum alaýyn. Başka halipalan ýadyny çykarandan bak. Ken? Görenlem mi? Kim bilen işleşenlem? Size bir zatda da maýa ödül. Aslında size şu Sınwatda gollap veren adamlar, mesela şu ýokary Kuzaýny, Gutoryan, Okan döwründe bir muallim okudan okda bizi. Dogrymy? Hawa. Ýöne mesela şu näçe tan muallimler, halipalar okutýarlar meselem. Dogryrak? İsasy masterym bolýar. Isasy şu urumda näçe men mesela şu 10 ýyllanam, 50 ýyllanam aýdyp gidip biljekde men halipam Türkmenistan halk artist oramra kummady. Men şururda, restoranda meselem. Ýöne başga da okudan halipalar var da belli bir tapakdan ýani. Esasy öz urumuzdan. Yok, ýokary Kuzaýňyzda. Esasy men birini bellek geçesim gelýärdim. Ben halipa diýip näme düşünýän? Dogry eliňe goral berip nädip çalynýany öwreden ýöne ýokary Kuzaýny Türkmen Milli Konservatoriýasynda meni okudun. Esasy agzak geçesim gelýän halipam Şemşat Hojaýew. O da näme üçin esasy diýänim. Sebäbi hime bir diňe bagşçylyk sunwatyny näl opşym durmuşda da gatken zady öwretdi maňa. Ana şoňa men hakyk halipa diýip bilýän. Sebäbi özüm halipa öwrendim maýa. Hawa. Bir internet platformasyna gabat gelen bolsaňyz,
Mene Kara Halipa, ondan Yoluman Nuriyev, o sözler bellek geçenler, Şemsa Hocayba. Şu bir denan başlayan, denan aydımın içinde, denan aydımçılık içinde, navat başlayın bir yol yürü diyen yeketak deyip. Hakkı. Görelim ortamlar ama görmedim. Edil özüm olya da kimmiler de aydanna men ki amahal bulaşyan. Navat Nur Muhammedova mi ya Şemşat Hocayeva mi şu tayda bulaşıp olya da käbir yerlerine. Doğru dinlemesen kim kimdigi bilir ana. Düşündüm. Şimdi size yine şeyle soru. Bu soru korum cevap verip biliyorsunuz. Korum cevap verip biliyorsunuz. Çıkaran aydımı yerine düşmedik vakti, onun ödümüz diyor vaktiniz boldu mu? Ya Thomas Açı'dan, dinleyicilerinden gelen testlerle oraya netice çıkardım ama. Yerine düşmedi onu mu? Abi yerine düşmedi onu. Düşmedi onu bilip bol ya. Yani mesela ben diyecek olayım. Thomas Açı'lardan testlerle oraya çözdünüz mü ya? İki öz aranızda maya doğan sonra yerine düşmedi. Doğrudan Allah'dır sonra aytma Allah'cığım diyelim. Aydınlanız boldu mu? Ay yok, idrak olmadı. Olana Allah'a doğrudan. şükür hemmesi iki olup bir yerine yetiren aydınlanmanın hemmesi ulul dinleyiciler kazandık. Aslında ne açıdan aydınlar yerine yetirdiniz böylelikle? Edil afterski aydınlanmaz kän olurum kän. Halipalan repertuara tava çağırıyım. Don aydınlanmadan mavi. Umuman bile aydınlanma sanasak bir 15-20 tuvarak var. Tabii bir yılın içinde. Tuvalı mı? Şimdi onu öl şahiyerlen koşkulan alıp ayttık. Öldüm için yeng tap afterskiler için onu var. Onu da diğerler şu var köprak publikasiya değil ya TikTok. Ha. Publikasiya olunlu öldüm bir son dinlenidem köprak şey dağıl billiydi ya. Yine deydi şolar aydımlanma köprak düştük da on. Ya dattınız şovraydım diýerler. Benim girdi dinle. Account'un içine giren nokta şovur ne evvel yıllar var user account'lar bolýar. Şolar ýarlar. Bolýar. Trop aydım nereden geldi tema? Profka aydym mı? Nereden geldi? Olaydım neme mi? Ah doğrusu kaydım mı? O. Onun bir Amerikan aydımlar. Cevap veremem. Amerikan aydımı dinledik canlı ne bir kere şolar ya ritmde bir zat edeli değiştik. Danim onun şu adam Ay gönü Trofkan Göçürmen var yönü hadi. dinledim. Trofkan o öz bir dinleyicilerimiz var. Bizim bir baryan yerimiz var. Şu dinleyicilerimiz Trofkan yaşayıştı. şey değil mi? Oturumda o şu dinleyicilerimiz yaşlılarım haist etti bir de bir gayret edin dedi. Bizim davay şunu bir ritim işin yani Amerikanski var yani bir oklak görüldük. Başta Maya'da ona gelişmedi oklak gördük. İlk yüzsüz oklacak oldu bir toydan bir daha. Onun davay şunu oklayalım içtikten okladık. Onu haradılar. Trofkanlar golladı. Neme mi? Sözler kimikli? Sır olmasaydı. Sözlerini mi? Neme? Sırvot kalaysınlar. Düşündüm böyle. Ay cevap vermenin biliyorsunuz. Ama yerimden turup kayıttım ben bir yüzümde aktarmaya duradım. Arkayım ben yani açık bir gepleşti ödüm bir erkin arkayın rahat duymam. Arkayın ha. İnni şu yerdeydi, şu atmosferde ne maydı birlikte yerine yetirseniz. İnni ben sanımda bir soğukun nişadı yandırak aydınlanma var ki kapırı deyip yazdırıp Şu aydıma göre menim size soru versem var mı? arkayın bu gepleştiğin ki Käbir halipalan na iyiz koyup giden dörödön aydımlar var da. hava Masal için şey da biliyeli. hava Onun halipalan aydımlardan biz aydiyasa köplenç. Käbir adamlar o komentaryalarda da var. Öz aydımınız yok mu diýerler de. hava Birinin aydım bilen tanalacak olmaň. Ya özüňiz dörödüň dogry biziň öz dörödön masal üçin häzirina biziň öz afterski aydymlarymyzda hiç bir sazana bize hen beranok. Allah durdu gelin amenne şun ýaly hen bar diýär. Oturalım, pikirlerini Bu da al. özüçe öz goşandyň oşya şeýdibem dörö diýär. Onun sazana bilen hem şon zat edýär geçýärse. Onun men Allah durdum şey dip ýa-da afterski da dinlejek bolsaňyz
profilimize girip göräýin dep. Sizin pikiriňiz şol halipalaň aýdymlaryny aýtmak ýalňyşlykmy? Ýani näle? Yanlış değil. Hem şu yanlış. Haftas aydyma geçsek var abi. Yok. Men özüm bolsam, özüm aydymçy bolsam. Halipalaň aýdymyny aýdardım. Toýlarda. Haýyş edildi. Ýöne halkyň içinde täzelik bilen ýüldenen ýagdaýymda öz ahtyrkladym bilen ýüldenirdim. Ýöne aýdardım. İsteseň istemesen toýlara, ýa-da oturuşlara, ýa-da dowlamanlara barsaň, ökman suratda buyurýarlar da, ýok men öz ahtyrkla aýdyma başlaýdym, aýtsak gere diýip durmýar. Halk seni isläp çagyrarlar, dogrymy? Olara mı aýtmar bolýar? Ýöne özüm aýdymçy bolsam, ahtyrkla zatdan bilen halkyň içine çyksam, men arkaýma eder. Afterska aydyma gelemizde bilemok. Näçerakdan ýüze golaýrak bardyr edil öz döreden aýdymam. Ýöne şoň içinde öz goşgyma döredilen aýdym. Öz goşgyma döredilen aýdym 30-40 50 golaýdy dawam kadýan. Ay näh taýlady? Ana men häzir aýdyp berdiňim, sanap berdiňim, sanap berdi. 50 golaý öz goşgyma döreden aýdymym bar. Häzir afterska aýdym bamy seň diýerler. 10 ýyl bary, 10 ýyl onmagy. Şon mäşil töwerak barsyn odyň içinde boldum, şoň içinde ana näken aýdym. Öz goşgyma döreden aýdym. 50 golaý bar. Innise men ýene bir şeýle sorak beretim ele, ondan haýşydan aýdym, papry aýdym bilen dowam etsem. Aslında ine mesal üçin men şeýle sorak. Bu soragym aslında halkyň berýän sorak maňa. Hemen goýan ýylerimden beter liçkäme şeýle bir kelt etdirler. Maýa Allah dur, anana. Elim nomerimi bilýän adamlar SMS arkalam gelýär. Inni şoňa halipalaň aýdymam aýdan adam mesal üçin täzeden öwşgünler işleýärde. Dogrymy? Ne sadamlar üýşürýärde, jany setlerine estirýärde, studiýa baranda da adatçanyň ýanyna bar ses goýýardy, sevdaryň ýanyna bar ses goýýardy. Şonu täzeden üýşüp täzeden oglanlary çagyrýar. Täzeden işleýär. Şonu täzeden zähmet çekenden men özüm mysal üçin, men özüm ýanky soragym bilen meňdeşiräň bolup bilerbi. Men täze goşgy bilen täze heňe wagtym sarp etdim näýlek gör. Ene Allah'ım şu sözümle bir lekkeştiler. Men öz sözüme dören aýdym diye. 50 golaý badyr diye. Dogry men gelmäýär, ulalaşam men gelmäýär. Ýöne siz bu aýdýan sogalym gatyrsa diýişlemde. Täze aftyr aýdymlaryň kän. Yok, o Hudaýa şükür ki. Allah'dır diýin. Kim sizin kim kän? Näme bir 2 tane 5 tane halipalaň aýdymlaryň bir aýtmaly bar, öldür giderler. Kim aýtmaly? Merem şon diýesim eledi mi? Öňrek bir kommentariýada da belledim. Onu näme ýitip gitmelim bu aýdymlar. Näme ýaktym men beren soragym. Şonu halka hödürleseň halka täze aýdymlaryň, täze aktyrsy aýdymlaryň bilen çyksaňyz gowdamy? Gowy. Gowy ýöne hemişe ol Olaydymdan üstüne oturmalylar. Olaydymdan üstüne de ahyryna zähmet çekmeli. Seň diýäňi düşündüm. Şu üýşüp täzeden alap edenden täze goşga alap eden. Ýanky seň diýen aýdymdan halipalaň hada ýene şeýle ýapyşyp görmeliler. Oň üçin hem alap etmeli. Hazır men şonaý diýänler. Alap etdi, aýn ustady sözüni gönnäwäýdi, aýn finansiýal edelim çykdaýja diýänler. Dogrymy? Şoňa etjek çykdaýjyny men meselem täze bir esere, täze aýdyma çykdaýja edelim. Ower ýanlar. Dogrymy? Ýöne biz ökünmedik. Şey daýly öyle aýtdyk. Gelýär ýatyr aramyzda. Hemmesine de şu çykdaýja etsekisine de ökünmedik. Gidenen wagtymda da ökünmedik. Hemmesem diňlenni. Elhamdülillah. Şunu şey edip aýdypsyň ay şunu zahir apsyňyz diýen adam az boldy. Bir kisanak olam user account. Olam ama izarlasaň ýene bak şonu öz nemeleňler. User account kimden aýdynmy? Yüzüne orkazılan ok dağ şeyler. Boz diýersi goýtdym. Yo, boz çağı var, boz odatlar var, işi yok da boz. Aslında var, odatlar ünsürmeli adam da. Yok. Mene hiç ünsürüm ama Allah durdu men gowsadım var. Ya mesela O var salamet. o var salamet. Mehman vatandaşlar onu näme gitmesin bunu mehmanları elbette maýa gözel orada Allah durdu bäşilim. Papry aýdymlar. Tomoş edýät mene öz ýerime geçse, ustatlarym sahna geçse, baş üstüne.
Aşgabatda gördüm seni, gönül elem görmedin beni. Gören bolsadyň sen meni, bilersin söýendigini. Aşgabatda gördüm seni, gönül elem görmedin beni. Gören bolsadyň sen meni, bilersin söýendigini. Gül şirinim gül şirin, ballan süýjü gül şirin. Gül şirinim gül şirin, bolsana yarım gül şirin. Gül şirinim gül şirin, ballan süýjü gül şirin. Gül şirinim gül şirin, bolsana yarım gül şirin. Sen meni şonun beri divane men karamangay gurguli. Beslen seni eyse yönüm eşidip men söýgümi. Gel göreyün cemalyny ýeňletsene derdimi. Beslen seni eyse yönüm eşidip men söýgümi. Gel göreyün cemalyny ýeňletsene derdimi. Gelsene yanıma, koşulup sadıma, dönüyün nedine, söyürüm men maysan. Gelsene yanıma, koşulup sadıma, dönüyün nedine, söyürüm men maysan. Akçadır alkımın ağı, ballanım süýjüdür evlerin baly. Bardanım akçadır alkımın ağı, ballanım süýjüdür evlerin baly. Senin gözlerin maran, menin canymı yanar. Yürek güýse görmesen seýwodyny yanar. Senin gözlerin maran, menin canymı yanar. Yürek güýse görmesen seýwodyny yanar. Sana yalvaryan gözümde yaşım, kalbimde sen odun kara göz yarım. Men sana bahşedýän bu ýalňyz başım, gelsene yanıma söýgüli yarım. Men sana bahşedýän bu ýalňyz başım, gelsene yanıma söýgüli yarım. Men aynacan gelsin yanıma, yara salma men canıma. Aynacan gelsin yanıma, yara salma men canıma. Söyüşmek gülüm ile vardır utanma. Siyah saçlısın varan sözüre seni tanma. Söyüşmek gülüm ile vardır utanma. Siyah saçlısın varan sözüre seni tanma. sensin benim kararım, sensin benim mıdanım. Sensin benim kararım, sensin benim mıdanım. Gülüzni söyün yarım, razı değilsen utanma. Gülüzni söyün yarım, bir yıl garayı utanma. Gecelerine düşümde, gündüzüne huşumda. Sever yanım karşımda, bir yıl garay utanma. Gecelerine düşümde, gündüzüne huşumda. Sever yanım karşımda, bir yıl garay utanma. Senin benim kararım, senin benim mıdarım.
ediysen utanma. Gülüyorluysa yün yarım rahat ediysen utanma. Sadiyan aydım baharak gene ha. Ken mi? Ben fikir ettim. Diyorsun ya dünya temalar, duyumuma tesir eden aydımlardır dedim. Ben birinci kadar dinlep oturuyorum. Doğru açsak. Ne Allah dur soru da şeyle. Sizin halifağız. Esas halifağız. Men esasy Top 5. Gol 5 tane adam az tutup biliyorum. birinji gün aýdyp biljegim. Men toýa çykaran, toý ýerine tirken, toý istemany uradan gaýgasyz bäşi öz agam. Evet ağam. Awa. Kilenji bilen ana durdy bäşi. Atamyň jyzy. Gaýgasyzyň kakasy bolýar. Olam öz agam, ol halk aýdymlary şunu şeýle aýdylýar, bul beýle aýdylýar. Öz repertuaryna maýtdym men ana durdy bäşi. Agama. Esasy dinläp we şoň ýoluny ýykgyn edenim top 5'imdel top 3 tane aýda men Hemra Recep tutmuşlar atlan artist. Köp dinleýärdiň da Emran. Kendinleyen şu adam şol toyun savulşunu hareketler Başorun da Emran. awa şon dinleyen şona şon aydınlarını Düşündüm. Allah durdu. Bir kıs cevaplar beraber mümkün olursa. Sungatda kemsidilen yeriniz boldy mu? kemsidilen yerim mi? Bar. Onu öňüm bir gepleşikde aýdypdym. Enne jaýjende Ayratin bir eserin üstünde ya mumasy sungatda deýsizler. Aynı grup yerlerine aitmayın olinýan efasy bir öňüm aýdyp. Bir zat Allah durdu. Maýodur kiňde deýsizler. Aýdasyňyz gelmeýän, beresiňiz gelmeýän jogaby geçildi diýär. Gaýtadan men gol gapdyrjakka. Sizden Allah durdu. O öňüm aglak geçipdim. Ýaňy aýdyp oturşyga çykaýan wagtlarym. Aýdy oturna. Aýdy oturna bolýan. Onu mikrofonla at goýulan ýerde oturup, bu kimiň ogly planyň, oly planyň, oly bolsa aýdym çykmaly diýilen ýerler boldy. Kankadan adım tutdu. Awa planyň ogly bolsa aýdym çykmaly diýilen ýer boldy. We aýlanyp dolanyp Açyp bäşildi. şolara näme jogap berdiňiz jogap? 2 saat. Diňe bokurdygym dolly we 6-7 ýyldan soň bir Hudaýa şükür elhamdülillah uğrup toýa çykyp enetdim. We geldiler de gapymy kakyp jigim meselen plan toýa edýän, gaýrat etdiýän ýerler boldy. Maňa iýmini şol adamlaň gaýrat etdiýän ýer boldy. Men gitdim ýere sowdum. Ýanky sen planyň bolan aýdym çykma diýen adamlar bar, gelip men gapyny kakyp men toýum soňup ber diýip haýyş etdi. Çark berek de. Çark bele. Asylyň özüňiz bir ýaş sunga diýişgärlere şolar ýa tesirli ýyllar gördüňizmi? Näýli? Aýdym Sen çykma şol aýdym ýerine ýetirme. Ya meselem senden sunga diýişgär bolmaz, jigim sen biderek köseýän özüňi. Şolar ýani bir özüňi bir toy sahnalary çykýan tügeleme bir näçe ýyl bar toylar soňup beren özüňem. Menim näçe de toylarda ol kime bile. Şu atmosferden soň bir ýaş aýdymçylar bolýar da. Maýa toýada da gelýärler, bu saat şu bir gutlaw bilen gelýärler, ýene gelýär, olar etek bir gatyr bismedigrägem çykaýar da toýa. Tähüwesi alyp gelýär oň. Şoň özünden mysal üçin sungat ýa bamy ýoklugyny bilen ogul. Ýöne ondan bar pikiri sungatda çykmaly diýler. Diýmedim. Diýer ýalan bolmady aýna. On diýýän o 5 ýyldan men isme gelip 5 tane aýdym gutlajak bolup gelýänler 5 ýyldan sen oň üstüne barmaly bolaýan. Diýer ýalan bolmady. Men ýöne aslynda şon ýalak boldy. Ýaşykda toýsowat ýykabylyň üstüne bardym. Ýaşyk şäherçede. Geçmem näme şon ýaly hem Rajewiň aý repertuarlaryny näme geçip aýtdym bolýan jigimdi maslahat berip öz repertuaryň bolsun. Öz aýdymlaryň bilen çykyş et. Şonu gowy ýüzüňi tonma diýdi baran ýerinde de. Selemi? Owa. Kim diýip diýdin? Aý plany bir başy. Düşün. Öz aýdymlaryň bilen çykyş et. Öz repertuaryň bolsun. Kän ýylyň aýdymyny barp aýtma diýdi de.
Plançy ýyldan soň geldi-de mena toýsa geçen olam üstüme geldi-de ýene daşyruda aýdymlar. Ýa-ni maňa şoň aýdymlaryny aýtma diýen aýdymçyň aýdymlaryny gelip aýtdy. Ödem şu men planyň aýdymlary bilen aýtmady, at diýen aýdymçam ondan kiçem bolmady. Mesela memrary jef kiçe, ýanky diýen aýdymçymdan, bagşymdan. Aýdymçy ol bagşy däl. Gelip mene şoň aýdymlar bilen toýsa otur ýene. Men üstüme gelip maslahat beren. Meni diýip utandyrmala, sen öýle aýdymlaryň bolmala, öz repertuaryň bolmala. Indi näçin o maňa aýtma diýen aýdym ýadyňa düşýärmi 2013-nji, 14-nji, 15-nji ýyl, 16-njy ýyl maňa şoň bar aýdymlaryň öz repertuaryň bolmasyn diýipdiň diýip utandyrmaly ýöne çark bele gelip durundy. Şoň üçin bir ýerine Şol utandyrmak gerekmi? gerek gäle, öz düşünendirem ýa-ni. Size söze diýip bilýän bolsa. Diýip bilýär men diýmedim. Söze diýip bilen bolsa da mysal üçin. Sunwaty bar adam öz dörejiligini öz döreden adam akylly adam o söz mene diýmem mi kan ýa? Bir. İkinciden hem size solar ya tesvirlerini yüzden bilen bolsa. Ondan sonra adama gaýtadan sen şoňa jogap bermen hukmanlygam ýok. Ýok, öz bilýär. Indi men hem şoň üçin diýemok hiç kim. Sen şol aýdym gelsen ok. Sen aýtma da diýemok, adam diýemok. Mena bir ýerine akyl satyp bir ýerine tereýär, mena ýagdaýym ýok, dogrymaýdy. Maslahat berme özüme de ýaşym tak. Onuň üçin diýmeler o 5 ýyldan onuň ertek gün ýene ýakyn maňa uruşlar ýaly meňem ýüzüm uraýmasynlar la 5 ýyldan. Burdan ol tejribe gadan gidiber ýa ýary ber ýa toýda trend bolup gidiber ýa. Durmuşda ýitiren zat. Kakam. Täzelikde kakam ýitirdim. Ay. Güýse jäda oňa gözüm dolup bolanok. Känzada ýetjän ekenna. Indi men şoň eden edilemok hiç ýerden turup çağıram. Sadiq edilemok. Kakam şoňadan gelip äne o çağıram äkelýän eken, äkidýän eken. Hem aýallaryny hem çağıram ýetjän eken. Ýene öýlenem gelip çağıram mektepden Sadiqdan ýygnap. Men hiç şoň eden edip bolanok. Man. Gidenden bildirýär. Kän ýerde maslahatçym eken. Aýdypdy da şu adam bilen gatnaşma. Şunu etme. Diýipdi. Yani indi bilýän, o daram şolardan gelýär, şoň gatnaşma diýen adamlardan gelýär. Men kakam fakir tanaýan. Ya bir kedek bir dostluk ýadyma düşýärmez. Kino süperen bir zatlamazam. Bir gedek bir saglyk ýagdaýy sebäplen öýümizde bir jigen bir çağaja yaramany menem bartym ýadyma düşýärmez. Yaman tügeleme hozurçul adam eken kakasy. Näme diýen Allah dursan. Bursun ne ýatdym kyblaňa. Ýerine çağalaryň jany sag bolsun. Awa. Bilýän saňa bir pederiniň ýetmezligini her bir goýýan gysga gowrumly her bir goýýan TikTok platformalarda aýdymlaňyzda duýmak bolýar, ony gaýta sorap durmak hukmanlygam ýok. Janyň sag bolsun, çağaçlaryň jany sag bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Maýodur. Indi seşeýle sorap. Siz durmuşda gidiren ýalňyşlyklaryňyza ökünen ýerleriňiz boldymy? Ýok. Aýraty nemedin? Ýok. Hiçem. Şurada seyit bellale kenim. Ýok. Sebäbi her bir ýalňyşlygyma men durmuşyň sapagy diýip kabul edýär. Ökünen okka. Ýok. Ökünem ok. Umumman şu baryan ýolum, öz ýolum, öz göçüm, öz eserim diýär Kerim ağa. Öz zatym, öz eserim, öz goňşym diýär şoň üçin. Her bir gidiren ýalňyşlyklaryňa hiç hili gynanamak ýok dämi? Ýok, gynanam. Aýdym döretip goýberýän. Aýdyp ýa-ýa. Hawa. Gowa olama. Hawa. Böyle zany. Özüne gerek adam. Ay diýme goňa ýalňyş gidiren nerden siz? Hawa. Kovcuk apalım. Maýawadyr Allah durdy. Şunki gepmesde siz bu näme nesip edenden
sorulumuz ayrı bulunduğun sebebi geçilen yol bilen geçmeli yol ikiden bu ne garip bilelikte sebebi ikini bile çağırmak maksadımız. Benim maksadımız da Sağ olun. sizin dinleyicilerin maksadı. Şun kepeste soru vermet diyen sorularınız var mı? Soru veremezdik oncalarına darif. Şuna bir cevap verirdim diyen sorularınız var mı? Yönümün son soru mayesi de var hadır. Maya olur. Şu soruların son cemlecek, şu sorulara cevap veriyor. Ondan son yakınlarına da dinleyicilerine de postlarlarına da arzu edip biliyorsunuz. Yönelik Allah'tan sorarı koşması soru veremezken diyen sorularınız var mı? Ay yok. Oy. Helal olsun. Ha. Maya olur size. Ay yok. Kol. Din aydıma geçiren neydin? Aydın bile nemede ayır içinde aytmalı adamlara aytmalı. Tawa inniki çıkacak afters kaydımı dinlesen. Belki size değişli olsa. Size değil umuman. Bana değiştirliyor. Mağarada terör Yo yazdım. belki kim Ödüne bilir. çeker. Siz Ha, değil. bol biler böyle. Hawa. Yöme sözlerini yaman üstler yadır. Öğme değiştirdi gün duyan ben. Şo ne dinleyip görün. O duymasanız значит kov geçiptir gepleşik. Düşündüm. Mayvada size durmuştu. Yetmeyen zat. Ay yok. Elhamdülillah. Şu zat bana, şu zatın yokluğu, şu zatın benden gidenliğine deyip kıynayan zatınız var mı ödünüzde? Sizin bir duygunuza tesir ediyen zatlar var mı? Sebepsiz tuğulemi sizem Allah'dır da mı şu bir gülyali aydımçılar, bağçılar halkımızın içinde ulu avrayları kazanıp tuğulemi şöyle baskançıklar gidip varyanız da Hawa. onun daşkası durmuştu yetmeyenler. Ayretine bitede. Minne neme baram olsa yoğum olsa yeni devriyede ağda geçeyin diyeyin şunu. Eğer de şu tayda yetmezçiliğim olsa şunme de şükür edip yaşayanlar. Düşündüm. Ben namaz artık baş mesele sorum yok. Sana sağ olsun, yiyeceğiniz avat olsun, ikinizden bir etçe kayışım. Şu bile diye diyen bilelikte aydışı gidiyen aydımçılamız var, yaşlamız var. Hawa. Şolar uzağa giden o. Bu soru size değiştirlerle yaşlı zaman kendine planlamır diye de bile aydışı geçecek diye. Şimdi dinlek göre diye ya böyle aydışı gittik diye mesela. Ondan sonra bir aydım kaydım ediyordu köçeler ütküye. Yol ütküye. Şu yolu ütkeyen yaşlara ne ama maslahat ne ama fikir haysırlar var yüzler bilerdim. Ayratına mayvalı. Ay pikirden gelen nedir? So ne için sorar yani kendimin atlanır oturmayın verdi. Yaş oğlanlar gıylar okuyan doğrumdan bileler aydımlar bileler yerine getiriyadiler. Toyda varardı bile Bir çağırsın. yerinin mara ağam doğru mu öyle? Bekfit gollandır. İkiden birbirine bekbit. Ya on bilen kalacak kolp ya on bilen kalacak kolp ya bir yerinin bekfit gollap şolar yalar. Biz bir yerimizden bekfit gollemedik. Bir yerimizden üstü bilen kalacak ama olmadık. Bekfiden gollemedik. Bir aydım okuduk. Halk kabul etti. Dalleşem devam ettik. Hawa birigimizde de biz aslında da sunuot dip biriktik. Ha. Kovdatlar döredeli. Hawa. Kovdatlar işlerin. Onun misal için Şulaydım biz yorum ettik, elizmedik da yine de dalleş devam ettik. geçilen yol bilen geçmeli yol biriktirdiniz de Hawa. şumadın ikimiz şaveranızda. Men ulam olsam men şon kiçilik göremok. Menden kiçi olsa da Allah'dır de men şonu boynum alayan sebebin praktikası uli katken toylara çıkanna. Onun men öğrenyen datlım ama Allah'dır'dan. Ya da gel Allah'dır de şuma biz toya ya bir oturuşuga da gidemiz de onun boyun alayın men hem aydı mı gün aydı bilem o.
Yani Allah durda näme aýdym diýseňem saýrap durda. Sizler imkan toyhanalara çıkan yoktu da? Yok. Çıkamoktym. Inni näme arkayın, inni çıkýan ýanymda ba, näme Oo, aýdym çıkýan diýseler näme? aýdy biljek ba. Onam men näme men ýaşym bundan uly diýip ya men köpürek okan diýip Eselem oktu ýa-mı? yok. Golda Men üçin ata. öwren, men şuma da çellem bir zat sonra ýüze çyksa men arkayın öz halipalamada jaňa da bilýän Şemşat Hojaýewa da öňüm şaýda bar men bozogan halipa ba. Bozogan Amanow. Aha. Gatken zat öwretdi maňa. Gatken şun kunyal ýadymda da näme talip döwrüm maňa bir söz diýdi. Maya bir işe çek bolýanmy? Yeket diýetdi. Bir zat planlaşdyrýanmy? Daşda öreňe ýaýradyp berme diýdi. Sebäbi şo ýyl 2003-nji ýyl ahal ýollan gyýyz bagşylardan diňe giren men boldum da. Göne uly kurslary bilenem şo Bozogan Amanow halipa Allah janyňa sag bolsun görse göne fire çıkar bildi de meni. Awa. Yani ahir men şonça halipa görem dedi, meňem bilmeýän zatlam ken. Çem bolsa men öwrenmeli zatlam ken. Aslında sungatda öwrenip geçseň, gowy. Onam gonç bir zat bar da, ýa ýanky meselede de Bäherdeniň merdogly ýaly aslında ol goşyň ady Pataber. Awa. Şona mara bir aňarsyna ýetmän şolaýdym aýtmadym men. Maňa haçandan mer şolaýdym aýda diýdiler. Şonu bir öwreneýin, aňarsyna ýeteýin näme barada diýär. Sebäbi bir ýerde TikTok'ta gördüm men. Adyn tutşakka görse özüm düşünür. Çağdır bıçağlar aýdyp ötürdi beri. Hinglenipdir. Menem jaň etdimdi, janjyym näetdiň onu diýdim. Birinji kuplet bilen soňky kupleti setirlerini bulaşdyrypsyň diýende. Tapawdy näme şo iň soň şo goşguda bar hem şo setirler diýdi. Wagt bar welin ol aýdymyň manysy ýitip diýär. Asıl çağdır bıçağlaryň manysine bir düşünýänmi sen diýdim. Welin hawa dedi. Bolýa goşgy kiminki diýdim men, Seýdiňki diýdi. Men kim Seýdi diýende? Seýdi diýdi. Onuň şoňa menem şey diýip dursam ol näýli bolýar? Öwrenmeli. Dagnym her bir aýdýan aýdymyň sözüne manysyny düşünmeseň aýtmalam de. Hukma. Ustayda belki Allah durdu bilse bilýändir. Şu umuman aydımlar toplumlarını ön halipalan döredip giden adyny halipalan döredip giden aydym bolan eserleri käbir aydymyň awtoryny ya käbir aydymyň dogry we dürtçe ýerine ýetirmesi gelse men bir adam maslahat berse. Şol hiç wagt kitapdan çykmaýan aydymçy. Kim ka? Cuma Mırak Kılıç Türkmenistan atkadan artisti. Haýsy bir aydymyň sözü gerek bolsa agam şu plan aydym halipa kimin goşgudy awtory dogry we dürst Bizem kän soradyk. Häzir göreýin depterjiň diýip şol şeýle bolýan şol onda da depterim göreýin diýip ýazgysyny görýär halipa men işdeşim. ene maýody. Gün ýaltanan okşar. Şol bilse de şol depterini görmese anyklap aýdyp. Göreýin ýa. O göreýin ýa şol şeýle diýip bilýär. Göreýin. Soňsy Näme näme? bolsun halipa. Ha janyň sag bol maýody näme sözüňiň soňuna bir istek arzuwlaňyzy gow dinleýijileriniň aýdasyňyz gelýän sözlerini aýdyp bilýäňiz. Ene hormat bilen şu kamera sedekli. O agam wagt ayırıp biz çağıran üçin köp sag bolsun maýdan. Gyzyk gepleşik boldy. Maýda ogun bilen. Janyň sag bolsun, işiňizde siňi arzuw edýän. Boş pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymda.
Gahryman arkadaşlar serdamyň janlar sag bolsun. Alyp barýan tümli işlerimden meýläkler rowaj bolsun. Başlardyk janlar sag işler rowaj bolsun. Hem de ahirdiň mejlimde köp bizi gollaýan mähribanlar ahiriňde köp sag bolsun aýdýan. Goştaýda köp ejem jana salam ýollaýan maşallah. Hem de golla bolan ahli aglam uýama. Janyň sag bol. Gonç menem öz tarapymdan sag bolsun aýdýan çakylymyz üçin. Galybertede bizi gollaýan, bizi dinleýän dinleýijilerimize sag bolsun maýdasy melýä. Şuň ýaly owadan ýurtda, arassa ýurtda ýaşap ýörse, şoň üçinem biziň gahrman arkadagly serdarymyza şuň ýaly uly mümkinçilikler döredip, şuň ýaly asuda ýurtda ýaşaýanmyza sag bolsun maýdasy melýä. Asmanymyz arassa ýurdumyz abad bolsun. Sag bol, eden arzuwlaryňyz Allah jany hasyl bolsun. Kiňre de ýene bir gedek maýa wedel Allah durdy. Elkülene döwlet dojaňyzda elmidama toý bolsun, sag ülkesi ýaglanyp dursun. Ýojaňyz abad bolsun. Allah jany arkadaşly ýurdumyzda, arkadaşly serdarly ýurdumyzda ýeniden etip bolsa gowtaýda eserleriniz bilen bir bileme bizim Türkmen halkymyz toýa baý ýurtda. Elmidama tuwelimi toý, bayram, ogul toý, bäbek toý, gelin toý, jaý toý diýe tuwelimi solar ýaly toýlarda bir gabatlaşyp durýan, didarlaşyp durýan. Türkmenistan halk artist Jumaýan biraz murgow sözi we halipa. Aýdymçym kändir diýe. Artistam kändir, sadan nada kändir diýe. Ýöne şolaň hemmesi toýa ýarayan näler diýe. Toýa yarasaň diýäsen. Halkyň adamsy bolýansyň diýe. Halkyň söýýäni bolýansyň diýe. Halkyň edilýäni bolýansyň diýe. Ilmidama halkyň söýýäni, halkyň edilýäni bolmagy ardy edýän. Ähli gonçalygyna toparynyň adyndan şeýlede şu gepleşigime ýakyndan ýardam berýän, ýakyn ýol syýasatçylyk kampaniýaň adyndan gatullykan sag bolsun, maýdýan ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Toýlugyny görüşip duralım. Amin. Ile mehman vatandaşlar, edidillerler, hormatly dinleyijiler, aýratyn men akylly dinleyijiler, YouTube kanalymyň dinleyijileri, tuweleme her bir gepleşik boýlanyna, aşagyna öz pikirleriňizi ýazýaňyz, tesbirleriňizi ýazýaňyz. Menem şu tesbirleriňiz okapsyň haýyş eden mehmanlaryňyzy hormat bilen ýüz tutýan, jaň edýän, jaňym almasa, öýüne barýan, öýüne baramda gapysyny açmasa, hawa ýerden turýansa, erteýeçen garaşýanym käpille. Şoň üçin mehribanlar, diňe tesbir ýazyň, pikiriňizi ýazyň. Elbetde näme şu geçilen ýol bilen geçmeli ýol gepleşigi bilelikde ýazmamyň esasym özüňiz haýyş etdiňiz mehribanlar. Gepleşikde käbir ýalňyşlyklar giden bolsa aşagyndan ýazyp bilýäňiz. Şular ýaly dörezülikli söhbetleşikler edip bilýänligimiz üçin biz bagtly adamlar. Sebäbi biz bagtly ýurtda ýaşaýar, arkadaşly ýurtda ýaşaýar, arkadaşly serdarly ýurtda ýaşaýar. Janyňyz sag bolsun, öýüňiz abad bolsun. Elbetde näme şular ýaly ogadan dünýäni, arassa asmany, parahat watany bize sowgat eden hormatly arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işlerim rewaçlyklardan rewaçlar wetlensin. Mehribanlar, elbetde şu gepleşigimiň soňunda gepleşigimiň mehmanlary Maýa Gödel Oraz we Allah durdy beýaşym elbetde ýygyzlarly iksan aýdym bilen jemleýäs. Mehmanlarymyza sahna çykýa, menim sahnadan kameram aňsyna çykýan. Men sizi gowurýan, sizin men ýigrenmäň. Geçsin yıllardan tanarım seni. On yollara çeminmişsin, güllerden tanarım seni. Ömrümler yada sen sayladın şeyle kadar. Tuvaleyde geçsin bağda tadından tanarım seni. Tuvaleyde
tolundan tanarın seni. Yılı mehri yürük dilen, usalama bucuk gelen, dinlenene kalba giren, sadımdan tanarın seni. Okuyun yoktur gecelerine, heves yoktur pişelerine, oğrayın baksam didelerine, halımdan tanarın seni. Halımdan tanarın seni. Dört batınla dörde utsın, suda banıt dey toğutsun. Budurmuştu yantın içtin, közünden tanarın seni. Nece hoşkıyım bağış sonun, kiştilini nağış sonun. Aşk koca tanış sonun, dilinden tanarın seni. Aşk koca tanış sonun, dilinden tanarın seni. Yılı mehri yürük dilen, usalama bucuk gelen, dinlenene kalba giren, sadımdan tanarın seni. Okuyun yoktur gecelerine, heves yoktur pişelerine, oğrayın baksam didelerine, halımdan tanarın seni. Halımdan tanarın seni. Yüzünden, mehrinden, müşkünden tanarın seni. Yaliginizin nefsiniz kısım deydar olsun herine. Akıl bilen utundurmuş bilesin, size kovu günler yar olsun herine. Size kovu günler yar olsun herine. Biz hemmemiz yanmıştık öldürünne, şol yanmışların sancıyını pövrümde. Haram işleri tapılır her övrümde. Soğaptın payınız var olsun herine. Soğaptın payınız var olsun herine. Hiç kim birbirinin yüzün soğumasın, tersleşenler arasını kovlasın. Doğanını görmen olmasın, gelimli gidimli tör olsun herine. Gelimli gidimli öy olsun herine. Perde sırlı da yok düşünmez yani. Her geçen günümde bolmalı mani. Oynasın oynayar ve pası pani. Bizde namus veren ar olsun herine. Bizde namus veren ar olsun herine. Kok bilincinde, söylemek için gelin dünya gelinde. Her kimin imanı yollaş bölünne.
dünyamız nur bolsun herine. Hakiki dünyamız nur bolsun herine. Elimli güdümlü tör bolsun herine. Sowaptın payını bar bolsun herine.